Türkmenistan koronavirusun ýaýramagyna garşy çärelerini ýene güýçlendirýär. Hususan da köçelerde we köpçülik ýerlerinde dezinfeksiýa çäreleri geçirilýär we ilatdan ýene de maska dakynmak talap edilýär. Şol bir wagtda ýurt häkimetleri COVID-19 keseliniň bardygyny henide mykrar etmeýärler. Şuňlar Türkmenistanyň günbatarynda şäher köçelerinde dezinfeksiýa serişdeleri sepilýär sebäpdäki habarçymyzyň sözlerine görä Türkmenbaşy we Balkanabad şäherinde dezinfeksiýa serişdeleri ýörüýti ulaglar hem traktorlar bilen köçelere tepilýär. Köçeleri dezinfeksiýa etmek işlerine arasaçylyk we epidemiologiýa stansiýasynyň işgärleri gatnaşýarlar, muňa yerli häkimetler gödökçülük edýär. Sugun aksam köçelere hlor erginlerini guýan sanitariýa we epidemiologiýa stansiýasynyň işgärleri doludy. Çäre häkimiň özü gödökçülük edýär. Häkimetlerin uly üns bermegi ýagdaýyň çynda gaýdygyny görkezýär. Dip Adatlyk radiosynyň regiondaky habarçysy 24-nji ýylda habar berdi. Şeýle-de onuň sözlerine görä geçen diňç günleri bazarlarda alyjylardan maska dakynmak talap edilip başlandy. Hususan da şenbe güni kenar bazaryna baranlar ýene de maska dakynmalydygyny hem el arasalyjy serişdeleri ulanmalydygyny bilip galypdyr. Bazar ýapyk diýesga hasaplanmaýar. Tomsuň başynda ýurt boýunça koronavirus çäklendirmeleri resmi taýdan gowşurylypdy. Hususan da açyk howada köplük ýerlerinde maska dakynmak talaby ýatyrylyp koronavirusun ýaýramagynyň öňüni almak boýunça häzirki çärelerin güýçlendirilmegi jemgyýetçilik transportynda hem edaralarda da gözeýilýär. Türkmenbaşy şäherindäki çağalar baglarynda enatalardan ýene de antiseptik bilen dezinfeksiýa süpürgüçleriň getirilmegi talap edildi. Bu barada Azatlyň habarçysy şeýle gurrun berdi. Adamlar ýaňy maska dakynmalygy öwrenşdi. Indi maskasyz bolmagy ýene ruhsat berilmeýär. Duşenbe gününden başlap çağlar baglarynda çağlar antiseptik bilen çyýgly tüpürgüç getirmeli. Bularyň hemmesi ilatda howtala döredýär. Adamlar häkimetler koronavirus bar bolsa bar diýsin. Kim kuşgar bolardy we taýynlanır diýýärler. Türkmenistanyň häkimetleriniň resmi taýdan aýtmagyna görä ýurtda COVID-19 henide çenli hasaba alınmandyr. Emma Tomsuň başynda ýatyrylan koronavirusa garşy berk çäklendirmeleri şu aýda belli bir derejede dikeldilip başlanypdy. 8-nji ýylda Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtdaky hastahanalaryň barýanlardan maska talap edip başlandygyny habar berdi. Koronavirusa garşy talaplaryň güýçlendirilmegi entek resmi taýdan eglan edilmedi. Şeýle-de bolsa bu aralykda çeşmelere görä Türkmenistan 1-nji awgustdan başlap täze çäklendirmeleriň girdilmegini göz öňünde tutýar. Azatlyň ýurdun saglygy saklaýyş ulawandaky çeşmesine görä hökümet häzirki wagtda anyk hereket planynyň üstünde işleýär. Hökümet muny makullasa çäklendirmeleriň 1-nji tapgyry 1-nji awgustdan 20-nji awgust aralygynda girdiler we soňra olaryň güýji uzaldylyp biliner diýip çeşmämiz göz öňünde tutulýan çäklendirmeler barada şeýle gurrun berdi. Öňümüzdäki aýdan başlap toý mekanlaryň, bazarlaryň, restoranlar, garwanşhanalaryň işlerini çäklendirmek göz öňünde tutulýar. Mundan başga da virusyň ýüze çykan sebitlerine onuň gerimine laýyklykda sary, gyzyl derejelerini bermek planlaşdyrylýar. Muňa görä de soň goşmaça haýsy çäklendirmeleriň girdiljekdigi kesitlener. Türkmenistan öz çäginde COVID-19'un ýokdugyny öňe sürýän ýeketäk ady däl döwlet bolup galdy. Türkmenistan bilen bilelikde 2 ýyllap öz çäginde koronavirusyň ýokdugyny öňe süren Demokratik Koreýa 10-njy maýda COVID-19 keseline uçuran ýagdaýlary ilkinji gezek resmi taýdan boyun aldy we şol aýyň dowamında günde 100 000-den gowrak adamyň kesellenligini ma'lum etdi. Azatlyň habarly çeşmelerine görä Türkmenistanyň häkimetleri resmi taýdan ikrar etmeseler de koronavirus bilen kesellenleriň hem ölenleriň hasabyny ýöredýärler. Hususan da çeşmelere görä 2021-nji ýylyň oktyabr aýyna çenli Türkmenistanda koronavirusdan 25 000-den gowrak ölüm hasaby alınıpdyr.